Assalamu alaikum qadirli ýyldaşlar. Mähruban watansewer dogullar. Ähliňize köp salam ýollaýan. Inşallah her biriňiziň janyňyz sagdyr diýip umyt edýän. Ýagny ähliňiz bilçiňiz ýalak menem janym sagaldygyndan video çekýän aýa galdygyny. Elbetde bu YouTube'um meniň bilen gidişip başlady aýynda bara. Ziyanı yok vatandaşlar. Bu çıkışım elbette hilegarlar ve artistler hakkında. Bu çıkış promoşolar hakkında. Evavi oturup seynedýän bolýanam. Her birisi men diktatora garşy görüşdim diýýärler, men çıkış etdim diýýärler, men söz sözledim diýýärler, men halkyň aňyny açdym diýýärler. Asliýetinde astarına seretseň bolsa diňe özlerini aklaýarlar. Dava jencel aýtdy diýdi. Sen aýtdyň de sen beýtdiň. Seni tüküren adın özlerini aklaýarlar. Var seni günahkarlaýarlar, özlerini aklaýarlar. Meselem tankit meselesine gelende bir adamın bir eden işi yanlışlık görse şonun yanlışlygy aýdylýar. A bizde tek iş edilen oga diktatora garşy. Diktatora garşy iş edilmän birek tankitlemek. Töhmet aýtdy diýdi. Özlerem töhmet däle bolsa töhmet diýmän görýärler da. Indi men bu taýdan Nur Muhammed Anaýew ýüzlenmek isleýän da. Maňa welosiped diýen, maňa Kerim Ismaýelow diýen, Nur Şagal bolup ularsyň diýdim men saňa. Şagal bolup ularsyň we ulajaksyň diýdim. Gördüňmi? Indi seni şu wagt saklaýan zat näme bilýärmiň? Dogrular aýdyp bilen okda sebäbi sen dogrular aýtsaň diriliş dogru aýdypdy diýmeli bolýan we hatda meniň sen hakda aýdanlamam dogru bolup gidýär da bilýärmi? Şoň üçin sen şu wagt hakykaty aýdyp bilen ok. We seniň ýanyndaky egindeş göz bilen seredellen hem şu wagt seniň ýanynda durup bilen okdy. Sebäbi seniň meseleňi şahsy mesele diýip görýärler. Ertebirun başlaryna gelmejek ýalak duyýarlar. Bilýärmi näme üçin? Sebäbi dazdarkelyň ullukan eli bar. Böl we ýönet diýýärler, dogrudan. Ýarsa dazdarkely, ýarsa Allahym rahima. Indi görjeksiň sen ama şagal bolup ulajaksyň. Serewne hakykatlar aýtjaksyň. Serewne böktüre aýtjaksyň. Meniň bilen suwtda görüş, elin gany söwüşde görüş, fark etmez. Bara dimdik durýarsyň. Her bir sözümizde teker dimdik durýarsyň. Sebäbi diýilende vatandaşlar men size bir zat aýdym. Nur Muhammed Anaýewiň ýanynda bolan döwrüm her gezek dawa bolýar, dawada da Dur Sultan sebäpkär bolýar. Meselem muallim meselesi. Muallimiň videosunu TikTok'ta ýaýyladyk. Kim jaň edip kim bile gaýgyrşdyň? Men bilen näme üçin Dur Sultan jaň edip videonu aýyr diýdi, menem aýyrma diýdim. Yalan mı? Yalan değil. Dur Sultan meselesinde yine kimi tuttu vasıldı koyun içinde. Ondan da şöyle Merdan Mustakif'in ele kasletli suratları, konsistoodaki bir giden faktlar, deliller yine gayrışıldı. Yine Dur Sultan var. Polşodaki kreyedyen broglon vardı. Şu vaat adı yadıma düşönü. O şarlatanın TikTok kanalının aşağılarında Dur Sultan yok etmeli şonu nädip yok edip bolaray ağam zat ýadan oglan ýadyňa düşdümi? Şonuň bilen uşak bolduk. Ýadyňa düşýärmi? Ýadyňa bujasal şo wagt efirde özüm açyk adresiň bir bar ýazyp şu Polşadaky kreyedýän oglan bilen Dur Sultanyň üstünde uşak bolduk bilýärmi? Şo wagt biz uşak bilýärmi özümiň gylyň üstünde gezip ýöňü biz hemme zady göz aldyk. Emme zady göz aldyk. Soňky meselelere signetik gör. Dazdarkel meselesinde yine Dur Sultan var, dogrudymy? Dazdarkel meselesinde yine Dur Sultan var. Sebäbi vatandaşlar sesim gowy gelmez, sebäbi şemal bolupdyr. Sebäbi diýilende sen meniň sesimi zapis etdiň. Evet, bu senin birinci adımın. Öňüm 2000 aramız Dur Sultan meselesinden. Uje
Bokurdağa geldi bilýärmi? Üstesine sen sesini zapys etdiň şo wagt. Bilýärmi? Sesimi hem zapys etdim. Ve yeni şu ses zapys edilmeklik meselede de Dur Sultan var. Doğru değil mi? Doğru. Evet, sen bana näme diýdiň? Bu koruyucular tanketlecek bolsaň Utaýda Dur Sultan var diýdiň. Eger olaram birlikde tanketlecek bolsaň men sen bilen bu ýerde ýaşap biljek gel özüňe kwartira tap ýa-da lagere çyk diýdiň. Diýdiň ha boýnuňa ala. Erkek gelek boýnuňa al. Dur Sultan bilen şol hukuk koruyucular men tanketlecek diýen var. Tim sen öýden çyk diýdiň ha. Indan diýemok diýme. Diýemok diýme. Bir kwartirde ýaşap bilmeýän diýmekligiň uje sen bana avtomatik medeni bir şekilde öýümden çyk diýmekligiň bol. Men sana näme diýdim? Men lagere gidýän diýdim. Serawno boka sokkan şolary diýdim. Serawno şolaryň eden etdiriklerini aýdýan diýdim we sen bilen ýene gygyrşdym. İkimiziň aramyzda ýene tow düşdi. Bolýa. Seredinde sana ikimiziň aramyzda näl towlar düşdi. Öňe menem senden gowurt baram. O gowurlar ýaly adamam däl sen bara. Düşünýärmi? Ýöne egindeş bu ugurda birlikde hereket etjek boldyk. Senin kimligiňi ýadyňa düşýän bolsa sen Kakamrak Khadirov, Allamrat Rahimov, Baki, Pirmurat Zakif, Malik, şolamyz uzun gepleşgeden wagtymyz men sen ýüzüňe aýdypdym kimligiňi. Allamrat adam wady maňa provokator diýip söwüp çyk gitdi Allamrat şo wagt. Kakamrat Khadirov ham ton tüş getiripdi şo Zoom toplantda. Menem sen öňden näre gowurup bir bagyryma basyp duran adam däl. Ýa-ni halk üçin, diktatura karşı hareket üçin göz yumuldu. Biz de göz yumduk. Sen sanadyň dogry dämi? Sen Germaniýa işe gidip kwartirany yap diýinçe. Sen Germaniýa işe gitdiň, men kwartirany yap hostele geçdim. Dogry dämi? Sen hostele gelip ýene de Dur Sultan sebäpli meniň efir açmazlygymy, TikTok'ta efir açmazlygymy, YouTube'da video goýmazlygymy aýtdyň ha? Ha? Hostele men ýanyma gelip yine şu tayda sen näme diýdiň? Meniň bilen ýaşajak bolsaň, efiram açma, YouTube'da da video goýma diýdiň. İkimiz yine gygyrşdyk. Eger sen açsaň diýdim, gaty görme diýdim, ýadyň düşýärmi? Yine ikimiz gygyrşdyk, yine Dur Sultan şu tayda. Öz edelleň aýt. Soň seniň bir arajygam bolsa, nemäň oýundy, ýa içiňde bir zadyňa oýundy bilemok. Şeytan edip imanın geldimi? Ey diýdiň, men diýdiň diýreşi böýdüp zastaw edip dilini agzyny yumdurup ýörjek geldiň ýaly sözler ulanyp başladyň. Ogo. Soň menem atkrewen çykşyp gidiwuradym bilýärmi? Dogrymy dogry. Soň ikimiziň aramyzdaky soňky meseleler uje şahsy meseleler bilýärmi? Kwartiram pulny bermezli, ol Murat Razak pulny beren okdyp maňa naýjat etmekligiň. Doğrudanam sen Allamrat Rahimow'dan nerede işleýän, nereden pul gazanýan diýip sorýan. Sen nereden gazandyň? Ay, Alşer Zaýlunyna 500 berdiň. Murat Razakova 500 berdiň. Olar toparlanyp, toplap, tapýan adamlar olara garşy video çekip olardan pul talap etdiň ha. Bilýärmi? Sen nereden aldyň onça puly? Kwartira pulunu berilmän men şo wagtda hostel taşlap kampa lagere geçdim. Bolýar. Lagere geçimden soň men seniň itmeşekli diýip adym tutamokdum. Ferha tutulan döwürlerinde de men sana jaň etdim. Gepleşýärdik ikimiz. Daja men Muraly bilen video çekdim bilýärmi? Muraly bilen şu hukuk goraýjylaryň kömek etmeýänligi hakynda, şahsy maglumatlarymyz alyp kidat etýänligi hakynda näme üçin beýdýän diýip muňa nägelik bildirsem bize garşy söz ulanyp özümiz günäkar etýänligi barada video çekdim. Ve şu videoda men näme diýýän? Komentariýalarda diýýän. Başga saytdan gelip diýdim. Evet, komentariýadan Ahmet Rahmanov gelip başga saytdan ýazdy. Beýlekiler, dazlar keldaran başga saytdan geldi. Bularyň ikinji saýty bar. Men şonda videoda näme diýýän? Başka sayttan gelip meniň başka sayttan gelip dedim komentariýalarda meni Zarina Ataýewa garşy goýjak boldyňyz dedim. Zarina Aksiyamova garşy goýjak boldyňyz dedim. Komentariýalarda Nur Muhammed Anaýew garşy ulanjak boldyňyz dedim. Ýani birek garşy usturjak boldyňyz dedim. Bilýärmi? Komentariýada dedim men onu.
Sen olsa näme diýip maňa jaň etdiň? Ey prowazaşitnikler seni meni karşıma ulanýar diýip aýtdyň sen. Indi sözüňe jogap berersiň sen diýdim. Men sana näme diýdim? Ey Nur ýalňyş düşünýäň diýdim. Men diýdim seni ulandylar diýemok diýdim. Kommentariýada ulanjak boldular seni meniň karşyma diýdim. Bilýärmi? Ýene Dur Sultan meselesi var. Ýene Dur Sultan meselesi. Ýene Dur Sultan ýene şo prowazaşitnikler seren aramyzy git öňüm açykda aramyzy öňe gitdigiçe açanlar kim? Ýene şo hukuk goraýjylar, ýene şol şowur adamlar da görýärler. Sesiňle. Soň näme boldy sere? Soň sen oturdun danym video çekdim. Bilýärmi? Murat Razzakow, Alşer Zaýluny, Kerim İsmailov berileňiz haçan berjekdi? Ýene sen şu videonam, ýene sen şu pullu mesele videonam ýene şolar üçin çekdim bilýärmi? Ýene şolar üçin çekdim. Sebäbi näme diýýäň? Başgalardan hakyny talap edýän çaňyz meniň hakkymy pulumy beriň diýdin. Ýagny şolardan hakyňyzy talap etmäň, maňa puluňyzy bermän diýdin. Ýene özüň öňe sürdiň bilýärmi? Ýagny kak butda özüňi zaşita ýalap görkezdiň. Özüňi prowazaşit hukuk goraýjylaryň Dur Sultanyň öňünde özüňi zaşita ýalap görkezdiň. Ve bize karşı geldin. Ve karşı gelip sen video çektin, YouTube'da koydun bilýärmi? YouTube'da video koydun. Sen YouTube'da video koyundan sonra Alşer Zaýlunyň da video koydu. Meniň kanalymda Murat Razzakow kanalynda ve öz kanalynda video koydu Alşer Zaýluny. Sen hakda. Ýadyňa sal. Soň sizler Zoom toplanty etdiňiz. Menen video koydum 47 minutluk. Meniň kanalymda Murat Razzakow kanalyna 47 minutluk. Ve Alşer Zaýlunyň sana sökmedi. Menen sana sökmedim. Bir diýen zadym mı? Dur Sultan bilen diýdim, kwartyrda bolup geçen hadisalar diýdim. Men ikiňiziň jinsi gatnaşyklygyňyzy gözüne tutmadym ha. Ha? Men ikiňiz bilen er aýal bolduňuz diýmedim. Hadisalar, näme hadisalar boldy? Şu siyasi meselelerin üstünde dawa jenjel boldy. Siz muny ulultdyňyz bilýäňizmi? Öz götüňizi özüňiz açdyňyz. Hemen dedim mi şunları yaratırlar şu tayda. 47 minutluk videoda. Geçen Vintet'te daha zoom etmedi mi? Ha, zoom toplantı edip videoları ayırmaşa edip Ali Çoğdağ'ı videosunu ayırtmadı mı? Hani Murat Razzakow'un videosu ayrıldı. Nerede ayrıldı? Alşer Zaýlunyň jaly uğratdı. Blog ettirip ayırttı Murat Razzakow'dan. Ama ben özüm ayırdım. Bana ayırdıydı Alşer videomu ayırdıydı. Nuram ayırdı videosunu. Menem ayırdım videonu. Yönemen 47 minutluk videom ayırmadım. Hem bana dinlediniz, gördünüz. Ve şu videodan son seyret, şu videoda da ben sökmedim ama sen söktün. Sen bunları ayırmalı, bunları yok etmeli deyip video çektin aslında. Bilýärmi? Bunları ayırmalı, bunları yok etmeli video çektin sen. Şu döwürler YouTube'da koyupdun öyle. Bunları ayırmalı vatandaşlar deyip. Men şol 47 minutluk videomda näme diýdim? Bunları ayırmalı diýen, ayırtmak başardarmy ka diýdim. Bilýärmi? Ýene de sökmedi. Soň sen maňa dogonuňyz keyin, ejeňiz keyin diýip sögüp video çekdiň ha maşynyň içinde. Ha? Jan ýaýyn TikTok'da da mara. Senin videolaryny ekran kaydedip maňa burada otulara aýak aldyňda. Dur Sultanyň maňa sögüp Alşer Zaýlunyň üstü bilen fesap suratdy. Alşer Zaýlunyň uğradı. Ya men hakda sögüp Alşer Zaýlunyň namaýga diýär, uğratsana şunu. O Alşer maňa uğratdy Zaýluny. Ikiňizem agdyňyza gelen söktüňiz ha. Ikiňizem agdyňyza gelen söktüňiz ha. Bugünkü gün özüňiz aklajak bolýaňyzmy? Hudaý uranlar, eliňizi ýüregiňize goýuň ha, adajam olar. Takansa video çekjek seniň bilen suwtda da. Elgany sowuşda bolsa-da dakansa. Düşünýäňmi? Sen özüňi zaşita ýalap görkezdiň da şolaň öňünde. Sen zaşitaň iki bölmesem, mende çopan däl. Düşündiňmi? Sen zaşitaň iki bölýän ara göni. Sen 50 kişileň öňünde gala bolay, ýaryk geçmesem bilenim ýalandyr. Indi amasa özüň aklýanmy? Syň edýäňmi garşyňda kim durýar ara süpük? Ha?
Allah'ım rada gerek geldi mi? Biz çıkış ettik. Hukuk koruculara gerek geldi mi? Biz çıkış ettik. Bu yerde biz bara. Bugün kim kimlere dayanan olyan neydi süpük içallar olur o içali 200'lü ol. O sakalın abilatlara satlık kez yolunun var. Lişni öz ayttım ama var. Eskere paluçka gerek deyip var. Hukuk koruculara esker gerekliydi. Eskere de paluçka gerekliydi. Ona da paluçka verdiler. Sınavı akademiye de kvartira. Ölen kvartira pulsunu verdiler. İndem yumurtka yalak olup var. Ay sakov. Bir yıldan nari hukuk korucularla katlaşamak diyanızmay. Atamra sapara fına mara bir yıldan nari her ayın 19'unda Ferhat nerede de video çekmedi. İndi ne için çekmedi? Ha? Ne için çekmedi? Ay bir gayret killan olmayın adamsı. Çekti her ayın 19'unda Ferhat için video. Ha? Çıktı tankitla. Ha? Materyal yok mu tankitlerin ya? Hani ait bile Murat Kurbanov direliş bilen Germanya'da çıkış ettiniz. Halkın önüne çıkıp Türkmen halkı için diaspora kuracak direlişe yüz tutun diye ayttınız de. Hani de bu sizin beren sözünüz niye dedi? Halkı oynadınız mı de? Diaspora kuracak, dernek kuracak. Ama direlişe yüz tutun diye ayttınız. Hani nerede o zatlar de? Tankitler. Materyal yok ha? Etmeklik değil sizinki. Etmeklik değil bir gayratlar. Ferhat gerekli değil size. Ferhat misal mesele davanı uzağa çekmeli. Davanı uzağa çekmeli. Canım sağ olsa her gün video çekecek karşınıza. Lüboyun haktı. Ben yüz görüp kapırga sıyırmayan. Katıgo ulyanız onam var. Katıgo ulyanız. Öyle siz dini özünüz aklayanız var. Huday olur. Dini özünüz aklayanız. Akla verin. Aklar verin. Görün lokmay bu Hudaýyryň haram hökümetiniň ede oturan zadyny. Şu hökümetin prokurorlary, suwutlary, kenbeleri toplu ýagny köpçüliklerin türme wasypatan habarlarda görkezip başlamaklygy halk talap başlamaklygy diýmek. Halk talap başlamaly. Sebäbi prokurorlara, häkimlere, uçoskowoýlara, gaýlara, orunbasarlara, ministrlere halk talatdyrýar. Avtomatik halk talatdyrýar mesela. Üniversitet mugallimlerine, direktorlarına okuwa girmeklik üçin viziyatka pul aldyrýar, dogry dämi? Ýagny bir giden pudoklar viziyatka pul alýar, dogry dämi? İşe girmeklik üçin şoňa meňes bir giden zatlarda korrupsiýa mewjud ýa, adalet sistemi ýok bizde. Adalaty kelle geydiler. Adalet sistemi işlen daja prokurorlar, suwutlar, sudya işgärleriniň hemmesi pula ýatdy. Indi bunu bir-birinden aldyrýarlar, bilýärmi? Häkimin eli bilen häkimden kiçi welipedäkilerin pulunu aldyrýar. Häkimin pulunu prokurorlara, kenbelere aldyrýar. Kenbelerin pulunu suwutdur, sülçüdür, ministrlere aldyrýar. Ministrlerin elinden hem öz alýar. Ýagny şeýdip halk taladýar. Ve näme edýär? Meselem bir welaýata 600 berdim diýär, bu 600'ın pulunu töledýär. Ýagny halka bir zat görkezýär, bermän, iýdirmän, seretdirip öldürýär. Meselem, ey millet, men size çörek aldım diýär. Öňe şu çörek size iýdirmeýär, diňe görkezýär, ýalandyrýar, damak edýär. Öňe şu çöregiň pulundan meni sizden alýar. Bu haram hökümet şonu edip otdy. Siz öldüren oğam, güldüren oğam, gezdiren oğam, köpelmekliğine ruhsat bile veren oğam. Çünkü bu haram hükümet sizi köpeltme üçün değil, yok etme üçün geldi. Allah şayadım olsun ki, bize yaradan Allah'ın güç kuvvet verse, Türkmenin ağrını inşallah alırız bu Hudaýyryňdan. İnşallah. Bunlar da Allah'tan korkar. Yöne bizlere Allah'ı inkar ettirmekli üçün bir giden kıyınçılık dönüdýär. Öne hasaplaşar. Bu bizi yaradan Allah iyi hasaplaştıracaktır. Faraon bilen hem hasaplaştırdı. Münafikler her kim bilen hasaplaştırdı. Büyük yaradandan dileyen de hasaplaşar. Çopanın sözü olsun var hasaplaşar dedik. Yani şoları yar edip bu haram hükümet, Hudaýyryň, süpükler, öwliýa almadıklar var. Pikir edip görün vatandaşlar, dini değerlerimizi, mukaddesliklerimizi yok etti. Ne mescitlere çıkıp bildik,
ne Kur'an-ı Kerim'e iyi çıkıp bildik, ne özümüzün däpde surumuza, din imanımıza iyi çıkıp bildik. Hiç saat iyi çıkıp bilmedik ha o. Vilayetlerde, şehirlerde sanaymalca mescit var. Medresenin adam yok mu kadiyen bizde? Medrese yok. Kur'an kursunu öğretiyen. Sebäbi sen okuyan zadını bilmeli da, okuyacak zadını bilmeli. O näme ýazylgydy taýda bilmeli. Şonuň üçin medrese gerek, medrese de yok. O ýerinde mescit yok o. Özüm tek aýlanyp çykdym. Bir giden ters okan palçylar bilen ters okanlar var, Allahyň dogasyny satyp oturanlar var, küfçüf edip. Hudaý uranlar. Ýagny şolar ýaly. Pikir edip görün. Vatandaşlar, bizde kitapxana var, doğru değil mi? Önkü Hudaý uran Niýazowyň ruhnamasyny çap etdiler, daja okuwçylara paýladylar, doğru değil mi? Üniversitetlere, waýenlere, ýani bir kosmosa bile uçurdular şu Hudaý uranyň ruhnamasyny kitaba ýazyp. Näme üçin? Biziň aklymyzdan Kur'an-ı Kerim'i silmek üçin. Türkmenistanda bir giden kitapxana var. Näme üçin? Kur'an-ı Kerim'i türkmen dilinde çap edýänim, edir şu kitap ýalyk ýaýradylan o. Ha? Näme üçin ruhsat berilen ok? Näme üçin biziň jemgyýetimiz bunu bile talap eden ok? Hatta yurttaşyndan Kur'an-ı Kerim'i Türkmenistana uğrasaň bile migrasiýadan geçirden ok. Näme üçin? Şonça kitapxana var. Bu iki sana Hudaý uranam aýa galdygyna kitap ýazýar bu Hudaý urany welezynalar. Tohumuz çüýresin ýerine Allahdan haklaşdyrman öldürmesin inşallah wara. Haklaşdyrman öldürmesin gurbany gitdigimden dileýän. Yani bu Hudaý uranlaryň kitaplary var. Bunyň kitaplaryny çap etýärler biziň kitapxanalarymyz. Bir giden kitabı çap etýär. Bular tipler ýyrtykdan dökülen ýaly doňuzyň çagasy ýaly öňe guzlap ýatylar kitap baryny. Buların kitabyny mescitdir, medreselere paýlap ýatylar. Näme sebäpden we näme üçin Türkmeniň Kur'an-ı Kerim'ini Türkmen dilinde Türkmen halky okap bilaýajak derejede ýazyp paýlanmaýar. Näme üçin öwretilmeýär? Näme üçin? Ha? Hudaý uran munafik çöp düýüleri bar. Her birisi, her bir prezident bolany, her bir opozisiýa bolany, her bir lider bolany, her bir adam bolany, biz hem bularyň hereketini kabul etmeli, hem biz bularyň pikirini kabul etmeli, hem biz bularyň ulanýan dinini kabul etmeli. Her bir adam Türkmene baş bolup öz dinine uydurmana çalışsa, Türkmen dilen millet kalmajaktır Hudaý uran. Hudaý uranlar öwliýa almadyklar, doğrularındaşının sadakasına yaramadıklar, mazar almayanlar, çöp düýüler. Ha? Biz sizin pikirinize de uymayaz. Biz sizin uyyan dininize de uymayaz. Hudaý uranlar her bir gelen Türkmen halkyny öz dinini uydurmaklyk islese, öz dinini, öz pikirine boyun etmeklik islese, sizin bize berjek demokratiýaňyzdan näme geljek? Hudaý uran tagama Türkmenistan demokratiýa bilen ýönetilýär. Ady demokratiýa. Ha? Dünya ýüzünde demokratiýa döwlet diýip tanalýar. Kim berdi demokratiýany? Kim berdi ulanyp oturulan kanunlary? Ha? Nereden alındı şu Türkmen halkının ulanıp oturulan kanunu? Nereden alındı demokratiya? Ha? Hudaý uranlar, senin ulanyan hatın elipbeýiň Türkmenin elipbeýi mi? Ha? Senin hemme zadyň elinden aldılar. Eline demokratiya bilen kanun verdiler. Şu kanun, şu demokratiya bilen külüňi sowurdular. Külüňizi sowurdular bilen. Türkmenin tarihinden ýok etdiler. Türkmenin tarihine ýok etdiler. Türklük diýen bir zat öğretdiler. Türklük diýen bir zat öğretmeklik, Türkmeni ýok etmeklik. Türki dünýälerini, musulmanlygy bitirmeklik. Şonuň üçin türklük yaratdylar. Altyda gerek bolsa, indi oza men Türk, men Kürt, men Alawi, men Çerkez, men Gazak, men Yomut, men Eyle, men Özbek. Hemmemiz Türki. Ha, Türki man. Oğuz boýlary. Külümüzü sowurdular, külümüzü. Tekden biçdiler wara. Hudaý uranlar. Şolar ýaly watandaşlar bu Hudaý uranlary getmedik zady galmady. Nur Şagal. Nur Şagal. Her bir zatda bizi doğruladyň, şo wideoňda da oturup ben doğru zatlara aýtýan diýdim.
Doğru aýtdyňam şo taýda. Menem dinledim. Öne bu Mongolun döli itten olan itogly huy pilot Ahmet Rahmanov şagal ola pravozashitnikler goraya barıp sen etdinmi? Hakyk adalet del. Doğru aýtdyň sen. Adalaty düzmek üçin, adalaty ýola goýmak üçin açylan adehe diýdiň anda durdy Hajiýew. Ha? Bu taýda siz adalaty ýok etdiňiz, dogrymy? Adalaty ýok etdiler. Adalet nerede bolsun olarda? Insap ýok, iman ýok olarda. Adalet nereden bolsun ol Hudaý olarda? Her kim öz ýogruny öz tarapyna çekýär, ýogruny öz tarapyna çekýärler. Şolar ýaly ol itten ol itogly Ahmet Rahmanov hukuk goraýjylar gorýa. Alşer Sahatov Allah muradı gorýa. Çünkü sen gerek gel sen zyňyndy, seniň arkaňda hiç kim durmaýar. Sen şu wagt hakikatlary aýtsaň-da. Sen bir giden delil faktlar görkezseň-de orta çympytrak boldy. Orta çympytrak boldy. Sebäbi her kim öz tarapyna çekdi. Synadyk görä. Ol hukuk goraýjylar opozitsioner ýalak hereket edýär o. Gözüň götürüp özlerini topur dödük özlerini adam yaradýarlar o. Yaradan adamlaryna opozisiýa garşy görüşdirýärler. Meselem Allah Murat Rahimew näme diýär? Azatlyk radiosynyň işgärleri opozisiýa garşy görüşmeli däl diýär. Indi men näme diýmek isleýän? Hukuk goraýjylaryň işgärleri Atamra Saparov yalanam diýip bile elimde dokumentim we şertnama baglaşyp gol çekip pul alanlyň barada. Elimde dokument bara. Näme diýen? İşledim, işden hakmy aldym diýen. Abdullah da Aliya diýen, dogry dämi? İşledim, işden hakmy aldym diýen. Abdullah adam devleteden pul alyp geldi, şoň üçin hem çykyş edip geldi diýen. Diýmek sen hukuk goraýjylaryň işgäri götüňi götme. Biz meňe müljüldetmende eşitdiňmi? Biz meňe oýnatma. Boyun aldın sen işgärdini. Sen nahoy opozisiýa garşy görüşýärmiň? Hukuk goraýjylara ruhsat berilýärmi? Siýasatçylara garşy görüşmekligi, ha? Hudaý uran dazlar kelüzüň urçup jogap ber. Süpükler sizi Türkiýe hökümeti bilmän deport etmedi. Züwwetdin sıçaklar Dur Sultanyň arkasynda durmaly deregine gaýta. Biz duramyzok diýip Ahmet Rahmanowyň üstüne açıklama yaptırýarmy? Hudaý uran süpükler resmi bir şekilde edilen iş üçin arkasynda durup bilmeýäňiz. Korkkaňyzmy şolardan 2 saat ýaşokdyr, ha? Sıçyrdymy ya? Näme üçin sıçdyňyz? Ýa-da öz eliňiz bilen oyun kurduňyz bara. Dur Sultanyň bagryny ýakmak üçin. Öz eliňiz bilen kurduňyz. Häzir o temada geljek. Hudaý uran, häzir o temada geljek. Tak. Hukuk goraýjylar duranok. Doğru değil mi? Ferhat bilen Dur Sultan meselesi. Serhat Dur Sultan Taganowa dikkat bilen dinle. Şu an senin arkaňda egindeşleriň ve hyzmat eden guramaň bile duranok ve durmak islanok. Hatta durya diýilen sözleriň hem öňüne almaklyk üçin 1 ýyldan bäri gatnaşamak, gepleşemek diýildi. Gördüň dämi? Gördüň dämi? Gaýta senin arkaňda men durýan diýmeli. Hani elinden et asmanı yere çek diýmeli. Sıçdylar o. Sıçyrdy. Sıçyrdy. Gözüňe türkür. Sıçdylar o. Şu wagt prosta saňa görnmeklik üçin we şu aýdyljak sözlerden gaçmaklyk üçin seniň hereketini goldaýan diýen bolýar emes. Pajirnam goldanoklar bar. Men saňa bir zat aýdym, dinle. Dikkat bilen dinle. Keminanyň tanqidlaýjy we töhmet söz üçin arza ýazdym diýär. Doğru değil mi? Şu wagtlar sana näme üçin şu zatlar hukuk goraýjylar ýazdyrmady? Ha? Şu wagt şu zatlar edilen wagty sana hukuk goraýjylar şu şekilde hereket etmekligi kömek etmeli we arkanda dakansa durmaly. Çünkü bular sana advokat kömegini bermeli. Ha? Ýadyňyzdan çykdymy? Ha? Roza Kurembayewa çıkıp näme diýdi? Geldi käris we yüz tuttum diýdi. Maňa ne advokat kömegini berdi diýdi. Maňa ýene gara wer berdi, maňa hiç saat bermediler, meni aldydylar diýip Roza Kurembayewa geldi kärisin yüzüne durmadymy? Ha? Diýmek hukuk goraýjylar bir aktivistin arkasynda dimdik durmaly ekeni. Advokat kömegini, yuridik kömegini, maliýe tarapdan, medeni tarapdan, her tarapdan goldagyny bermeli ekeni. Bugünkü gün onu vermekden geçen o. Gaýta arkaňda däl 1 ýyldan bäri gepleşemek diýýärler o.
Hudaý uranlar bara hak hataplaşar. Tek hataplaşar bara. Men sana bir zat aýdyn Dur Sultan Taganova, dikkat bilen dinle. Emmesini külün sowurmaklykda, hakykaty ýüze çykarmaklykda, Türkmen halkyny dogry düzgün maglumat bermeklikde bu can bu tende bolduk sürece bu çopan sayıracaktır. Bu çopan sayıracaktır. Dikkat bilen dinle. Keminanın söz için arda gitti. Ferhat Ecen bilen seni it maskarası edip kapı payış söktü. Bilýärmi? Yaman ervetler söktü. Ecen'e, sana. Mesela Ferhat üçüne arda yazansın. Ferhat tutulan döwri eger senin ardan yüze çıkan bolsa, senin yaza Ferhat'a karşılıklayan yazan ardan yüze çıkan olsa, Ferhat'dan deport bolup giden bolsa, senin bu ardan sebäpli senem yok eden bolsalar, Ferhat'ın can köýerleri Dur Sultan'ı urup öldürdü diýerdiler. Doğru değil mi? Sen pikir edip görýän şu zatlar var. Indi men bu taýda Ferhat'ın üstündenem arda yazansın diýip tahmin edýän bilýärmi? Yani bu provozaçetniklerin tutan advokatlary ala hasırda olup gidip Ferhat'ın gidenligini, gitmedikligini her bir zady derňän wagty moşso taýda senin ardan çıkan bolsa, bu arda yazmaklygyňa da dazar keldagy goldu beren bolsa sebäp olar bilenem konflikt bardy, mugalim bilenem konflikt bardy. Allah'ım adam öz çıkışynda aýdypdy bilýärmi? Provozaçetnikler bilen maslahatlaşyp Ferhat Durdyýew suwda bermeklik üçin mugalime maslahat berdik diýipdi. Sen pikir edip gör. Ferhat Beyman Kulifada şolar ýaly arda ýazan bolsaň, bu zatlarym ýüze çıkan bolsa, Ferhat'am deport bolup giden bolsa, seni ýok ederdiler, senin külüňi sogurup halka mara 60 ýyl uka gidererdiler. Bilýärmi? Bu taýda gatyr ulu oýun gidýär. Bolmady. Allah'ın ruhsaty bilen Allah jana şükürler olsun bilemok. Most bit sen arda ýazan dälmisin? Most bit arda ýazansyň, onan bilip biljek. Gel ýöne ulu beladan halky gorudy. Allah Taala bizi ulu beladan gorudy. Seredindi. Şu wagt bolmadyk hereketlerini şu wagt Keminaň üstülen etdiler. Sen etip görýärmi? Mesela Keminaň Interpol'un esasında tuttu diýdiler. Tutuldumy, tutulmadymy, näme sebäpden ýygnanyldy? Misal mesele näme? Dur Sultanyň ardasy çykmaly, Keminaň deport bolsa, Dur Sultany halk hereketiniň bir jan köýeri öldürdi desseler. Sen etip görýärmi? Öldürdi desseler. Yine näme boljak? Yine Türkmen watandaşlary ýyllyk bir uka gitjek. Edil oturulan işler bu. Bu edilýän işleriň içinde senin bilgiň barmy, ýokmy? Onçasyna bilip biljek. Gel ýöne watandaşlar pikir edip görün. Ady belli bir aktivistiň tutulmaklygyna, ady belli bir aktivist sebäpkär bolsa we ady belli aktivist deport bolsa we ady belli aktivistin deport bolmaklygyna kömek eden aktivistem öldürilse näme bolar? Sizin pikiriňizçe? Ha? Serdar Berdimuhammedowyň ikinji gezek prezident saýlanmaklygynyň öňünde hiç kim päsgilçilik döredilmez gerek. Döredilmeýär. Çünkü aktivist bilen uçturýarlar. Bu aktivist onu deport ettirdi. Bu aktivistin goldawjylary bunu öldürdi. Şeýdip hereket togtadyldy. Şonu edip oturýarlar. Sebäbi näme etdiler? Hudaý uranlar orta bir sanak sunkatdylar, hemmesini bir bilen uçturdular. Ve devam edecektirler bunlar. Valla yıllardır devam edecekler. Devam etmeye devam oturlar. Devam ediyor oturlar. Hukuk korucuları gelindi men hayran galýan. Ey Hudaý urandazlar kel, üzüm burçup. Allah jan gazaplaştırsın mara. Hak Hudaý gazaplaştırsın sizler bilen mara. Dinleň. Hudaý uranlar. Öwliýa barıp görmedikler. Dogan garnaşynyň mazaryna barıp aýa dokak görmedikler. Adamzadyň mehr muhabbetinden mahrum bolanlar. Dikkat bilen dinleň Hudaý uranlar. Opozisiýa garşy video çekdim. Bular mitinge çağırdy. Bular Türkiýanyň kanunyny bozdurdy diýip. Hudaý uran. Ahmet Rahmanow Mongoluň döli. Men dikkat bilen dinle. Mazar çüren. İtten ol Ahmet Rahmanow. Sen bana mitinge gelmedi diýäň. Dazlar kel çıkıp mitinge gelenleri bir kanun mitinge geldiler, bir kanun çağırış ettiler, adamları padudara koydular,
Deport ettirecek oldular, bir de yüz tuttular diye video çıkarıyor. Huday roller, ikili oyun oynuyorlar. Adamları o tarafa kışkırıyorlar, o taraftan bu tarafa kışkırıyorlar, ortada duran kapana düşürüyorlar. Huday roller, kandan doymadık, kan içti sülükler, velezzinalar. Kavrınız dar olsun, öyle almadıklar var. Her ne çağılangadan bizimkilik surunu görsün. Her ne biri edenlerinizi, perdentleriniz ödesin. Nesilleriniz, nevereleriniz ödesin. Sülükler, çöptüyüler. Bir uçka baklaşar. Ha? Huday uğrun dazarkel. Apazisya karşı video çekmekle başardın. Ama Dur Sultan'ın arkasında men duruyan diye video çekip bilmedin. Huday uğrun sülükler, gizlenip gelen ağlamuğlular var ha. Ha? Ay Huday uğrunlar. Nur Şakal. Ne men hakikatlar ama aydiyan diyen mi Allah murada gedek gelende Murat Razakov Kerim İsmailov geldi diyen. O bir emmesinde hakikatlar aydiyan. Ha? Allah Murat Rahimov Aralya deyip ne açık edek ayttım. Ha, ne açık edek çıkışlarımda ayttım ay. Ne açık edekler ayttım ben. Aralya. Ruşun Kılıcıv'dan ama Aralya. Ferhat Meyman Kulüf'ten ama Aralya. Senden ama aralacaktır. Ecesine bacısına söktün. Bana da can etti Allah Murat Rahimov. Sen ne için benim eceme, mukaddes eceme, namaz okan eceme, söğün adam bilen çıkış ettim deyip ben bilenem gidişti. Ben ona ne dedim? Allah Murat Rahimov dedim. Ecene de söğülünlük için dedim. Ben sizin ecene de sökmedim dedim. Eğer söğülün şekilde duyan olsanız beni bağışlan dedim. Ben sizin ecene de söğümok dedim. Emma öyleyim dedim. Sen bizim ecemize söğün adamları efirine alıp dedim. Bunların fikrini öğrenmeli deyip bunları bilen hedil edip çıkış ettin dedim. Bizim ecemize söğünlere, bizim ayalda olmamıza söğünlere, bizleri kemsedip gelen adamlar bilen çıkış ettin dedim. Ama ben bu hareketi ağır almak için etmedim dedim. Benim yüreğimde ağır almaklık yok dedim. Ama sen Allah muradın ecesine başkasına koymanız yok. Senin de halk için, diktatura karşı görüşünüm için Allah murat bana karşı görüş ya. Bu meseleler benim şahsi meselem değil. Bu bizim davamız deyip hemmesini ortaya çekecek oluyor. Yok, şahsi mesele. Sen Allah muradın ecesine söktün. Allah murad senden dakan sağ alacaktır. İsle suut bilen, isle başka türlü yol bilen ağır alacaktır. Unutman doğuncuklarımı, unutman. Toprağın bizden ağrı var, suğun bizden ağrı var. Her bir zadın ağrı var, candarının bizden ağrı var. Unutman, bizden ağır alacakken, bizden hesap soracak Allah var Allah. İruç hemmemiz kara toprak alacaktır. Hemmenizin gözünü kara toprak doyuracaktır. Türkmenleri topraktan mahrum edenlerin hem gözünü kara topraklardan doyuracaktır. Men diyen erler örük gitti. Hemme kara toprak olup tarihten yetik gitti. Kalan tarihimizden Huday oranlar yok etti. Dünyanın çarkını değiştirdiler o. Ha? Senin tarihini değiştirmeliler mi? Görün yok bu Türklük yarattılar. Türkmenliği, Türk imanlığı yok ettiler. Ziyanı yok. Bu da geçer. Şolar yali. Şolar yali. Yüz görüp kapırga sirmeyen. Yüz görüp kapırga sirmeyen. Her kim ettiğine cevap verecektir. Ve cevap vermek için de elimde var ne edecektir nara. Elimde vardı. Çıkımda Huday olur. Ferhat soruyorlar. Ne için Ferhat meselesinde diriliş bilen Murat Razak'ı dahil edip bilemizdik. Kabutta biz yok gali. Gelaydali Murat Kurbanov eydiydi. Böyle bir yıl hücum ettiniz, indi oza koy olsun ettiniz. Doğru değil mi? Çünkü işiniz bitti. Şimdi tane proyekt öğretildi. Tane proyekt var Dur Sultan. Dur Sultan, senin bu oyunun içinde bağ mı yok mu toşuna bilecek gel. Öne dernger. Eğer bu düzülen oyunun içinde elin bağ mı, bilgin bağ mı? Buna anıklar nesip olur. Her bir bağda anıklar. Deredin, Ferhat meselesini koyuversin ettiler, taze proyekt düzdüler, adamların üstünü mutlaka çektiler. Yıllardan daha çok hareket edip diyorlar, ama diriş Türkmenliler Murat Razak ve Ferhat meselesine dahil edip bilmiyorlar. Sebebi neme değildi, biz hemmez adı cikmecik ayttık şu var, uruşuk gezdik, tutmuşuk gezdik biliyor musun? Adakesi, devetesi, hemmesi bile.
Hemme edilmeli işler aýtdyk. Näme edilmeli? Daşy Nuriň önünde de jaňa edip aýtdym. Nuri, eliňi ýüregiňe goý, çağaň wa. Çağalaryndan andyç. Taňa jaňa edip nähile gykylykladym şu türkdäkileri yamallap. Gıygyryp jaňa etdim. Wagt direlşan. Bular pursatdan peýdalanýarlar şu wagt. Sen sabır et, gahar bilen gitme. Sabır et. Ferhadyň bir gede kemçilikleri var. Şonuň üçin men oňa da siýady boslugy ýüz tut diýip aýtsam da etmedi diýdin. Sabır et, direliş diýdin. Gaty gidiverme. Sen hem ýok ederler diýdin. Öyle gidersin biderek bul uğurda diýdin. Elimizde dokumentam ýok diýdin. Yegenleriň pulu kän direliş sabır et diýdin. Şu wagt hemmesi tarap seçip otyr diýdin. Şonuň üçin men adakadan aýryldym diýdin. İkimiz telefonda gepleşdik, ýanynda da marly oglan bardy. Şonuň kwartirasy. Şonuň kwartirasy. Şonuň kwartirasyndadyň sen. Şonuň kwartirasyndadyň sen ýanynda. Gepleşdik kimi Ferhat meselesi boýunça. Muraly bilen hem gepleşdik, Murat Kurban bilen hemmesi bilen gepleşdik. Iň sonunda bolmajagyny bildim, Ferhatyň videolaryny goýdum. Ey Ferhat hökümeti sökdi diýip gürleýärler. Hudaý uranlar. Çöp diýipler, özüňizi söwlenýärler kerek edýäňiz aý. Özüňizi söwlenýärler kerek edýäňiz. Kim döretdi şu meseleni? Sökmeklik meselesini kim döretdi? Hudaý uranlar. Siz sökmediňizmi Ferhatdan? Beter sökdiňiz, maňa sökdiňiz, çöp diýipler. Murat Razakow sebäpli men Kipre gidip bilmedim diýip Murat Razakow günäkär etdiň. Ey sakow. Ey sakal. İmanı terk eden süpük. Alşer Sakatow. Murat Razakow Kipre gidip bilmedikliň üçin Murat Razakow günäkär edip otyňa. Hukuk goraýjylary goramakly üçin bir götüňizi bermediňiz. Nuri senin hukuk goraýjylardan siz üçin diýen men hukuk goraýjylara Helsinki fonda garşy söz sözledim, çykyş etdim, diýdim. Şonuň üçin şu zat bu zat etdim diýen da o bilýärmi? Sen olary edeniňden bize köp ziyan etdiň o. Zaşy towurup durduň aýoňynda ýylan ýalak bolup. Bilýärmi? Dagny jaýrýadym olar wara. Sen päsgel berdiň bilýärmi? Senin päsgelin sebäbi 6 aý uzak sürdü meniň işim. 6 aý uzak sürdü ýoksam 3 aýyň içinde işini bitirýärdim. 3 aý 3 günde külünü sowurýardym şolaň. Sen 6 aýlap uzağa çekdirdin, Hudaý uran zaşy taýalyk öňünde durduň, maşgalaňdan hem geçdiň, hemme zatdan hem geçdiň şolar üçin wara. Almatyň wara, hak boldy sana. Haklar boldy sana. Näçe gedek käkeläp aýtdym. Senin kwartiraňda wagtym zum toplandy, gurup düzülen wagty. Maňa çopan bir şapar janyň wa diýilen wagty nähile sökdüm men. Agdyma gelen sökdüm. Siz maňa gorkok diýin. Siz maňa nadan diýin. Siz maňa ulanylýa diýin. Emma hakykatda halk bilýändir diýilsin näme edip niýerlik gelenni. Hakykatny halk bilýändir. Siz şu halkyň bilmezligini silýärsiňiz. Her bir efirde özüňizi aklaýansyňyz bara. Her bir efirde sinet görüň. Halkyň hereketi diýdi, kemine diýdi, ýene gara gördü, ortasyn katdylar, hemmeňizi bir-biriňiz bilen garpyşdyrdylar. Dogry dämi? Al size gerek bolsa. Al size gerek bolsa. Al size gerek bolsa. Boljaňyz şudur gara Hudaý uranlar. Bir-biriňizi ýigrenýäňiz boyun alyň. Bir-biriňizi itten neter ýigrenýäňiz. Tet diýäňiz. Canly ýaýynda soraja awalşak diýäňiz. Çoğu soraja awalşyp bilmeýäňiz bara. Yeri gelende yine men hakykatlar aýdýan diýerler, şama aýdypdy, Kerim İsmail fam aýdypdy, Murat Razakow fam aýdypdy, eýdipdi diýäňiz. Dogrymy? Dogry diýäňiz. Muralinam orta sokýaňyz. Hey Murali, men Murali kimi sen adam tutýardyk, bu tutam doktor. Muraliň üstünden arda ýazdylar. Kim gozgady, kim arkasynda durdy, kim? Kim Murali'nin aladasyny etdi? Ey sen maňa düşnemok, Murat Kurbandan hat aldy. Geldi Käriyevden hat aldy. O goldaw hat aldy, näme etdi diýär. Elinde suwtnama delil barmy maňa Murat Kurbanowyň goldaw hat berenligi barada, ýa geldi Käriyevden goldaw hat berenligi barada suwtnama deliliň barmy? Hudaý uranlar. Barmy? Sizler bile gidip şertnama bağlaşıp pulu gol çekip $462 pul alıp vaat edip ılgaşıp göğünüze
Azab etdim hakkıma alyan Abdullah da devet eden pul alyan şoň üçin çıkşet ýaly batymra taparyk. Biraz aşitliklerden pul alýandygyny suud etdi, boyun aldy Hudaý uran. Çöpdüler, dakansa nur şagal, dakansa isle ganly söwüşde, isle suutda senin bilen, hukuk goraýjylaryň bilen, luboýuň bilen dakansa geçersiz, luboýuň bilen. Luboýuň bilen. Düşündiňiz dämi? Allah büyüktür. Yeri göğü yaradan, adam zatı döreden, bizi yaradan Allah'ımdan yani. Tek bir direğim Allah'tır. Allah candan dileyen tek hesaplaşmaklığı, tek hesaplaşmaklığı bizi yaradan Allah'tan dileyen. Duamı gelecektir doğancuklarım, duamı gelecektir. Hoş sağ olun. Öyle